Üýşüp gyzlar bolup dokma dokardyk. Gijelerine ýymak sargy sarardyk. Ertesi gün keçe basma ýarardyk. Dokma dokan gyzlarymyz nirede? Indi goňşy goňşusyny tananok, garrylaram goňşy öýe baranok, serial çykýa şoň öňünden turanok, goňşa barýan daýzalarymyz nirede? Doganlaňam iküç aýdan görülýä, hal-ýagdaýam telefonda soralýa, toý-tomaşa edilende barylýa, gadyrdanym dogan-gardaş nirede? Gelin-gyzlaň pikiri köýnek-ýaglykda, Ýüz gramlyk boýna ýüzlük bilekde, Hemme kişiň gözi diňe baýlykda, Sada gelin gyzlarymyz nirede? Pylanyň öýüniň boýy üç 80, Biziňkem şeýle bor iküç daş goýsaň. Atamyň öýüne giderin ýogsam, Güne kaýyl gelinlerimiz nirede? Ýigitlerimiz öýlerinde ýatanok, Ýola gitmeseler daň atanok, Çagajyklar dädelerin tananok, Öýden örýän ýigitlerimiz nirede? Eýran owgan boldy olaň öýleri, Reýziň sany unutdyrdy ýasy toýlary, Näçe gazanarkam, pikiri oýlary, Kanagatly ýigitlerimiz nirede? Gyzlaryň gelinleň saçlary ala, Bir gün gyzla boýar, bir günem sara, Gara göz, gara gaş söýdüren ýara, Gara saçly gelin-gyzlar nirede? Mugt içertik goňşyň agaran gorun, Özi iýmän goňşa dadyr tagamyn, Ata söýden satyn alýarys çalyn, Goňşa gatnan okaramyz nirede? Üç aýlygymyz mamalarda geçerdi, Gelin naýza gujak açyp guçardy, Herimize ölçäp köýnek biçerdi, Gujak açýan gelin naýza nirede? Naçar aýal doganyny eý gören, Gyssananda baryn-ýoguny beren, Ataň ýoklugyny bildirmän duran, Arkaňdagy erkek dogan nirede? Ejize dost bolan mätäje ýaran, Ýetime hemsyrdaş halyny soran, Sadaka, zekady ýürekden beren, Şükürli el açyk baýlar nirede? Baýlygam, begligem synagdyr munda, Garyplyk, horlugam synagdyr munda. Äkitjegiň diňe imandyr mundan, Baýlygyny alyp, giden nirede? Tursaň derrew gybatyňy edýärler, Baýlaryň toý ýaslaryna gidýärler, Pullynyň adyny aýry tutýarlar, Bir-birege gadyr, hormat nirede? Kitaby köp oka bolarsyň dana, Okan zatlaryňy ýazyp goý aňa. Minnetdar men akyl beren kyblama, Arkadagym, kyblam, atam nirede? Ýazsaň gutaranok kemçiligimiz.